Ahal vilayet häkimleriniň zenanlar bölüminiň, kärdeşler kılaşlarynyň, vilayet ýaşlar guramasynyň, vilayet baş bilim hemde medeniýet müdürlikleriniň bilelikde guramaklaryna Göktepe turabynyň ızgan şekerçetinäki Mälik Berdim Hamedov adynaky medeniýet köşkünini milli mirasyň galkynýan zamanaty atly aýdym sağly dawaraly maksat geçirli. Masata hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň parasaty başçylygyny täze taryhy döwrümizde pekim paýhas ummany magtym Pragy ýylyna ýurdumyzyň durmuşynyň ähli uglary boýunça güllä wezişleriň täze berentlikleri bilen barha öňe barýanygy uly gowunç bilen bellirini. Şol ösüşlerle bir hatarda watanymyzy ýer ýüzüne şöhratlandyrýan milli gymmatlyklarynyň dünýä derejesinde öwrenilmegine de möhüm ähmet berilýäni aýratyn ähmetliler. Şungur mani madymyna ýogurlan şol gurrunlarda merdana halkymyň ýiti aň paýhas bilen döreden milli gymmatlyklarynyň asarlaryň jümmüşinden arka-marka aýlanyp, sünnänelip biziň şu günlerimize gelip ýetmeginiň özüniň hem eýýam ol gymmatlyklaryň halkymyň ganyna, süňüne mäkam ornap, sunuga derejesine göterilen onuň aýdyň beýany bolup durýany hakynda ýuran ýagtaly. Milli gymmatlyklaryň türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň taýsy tagallalaryny netijesinde dünýä halklarynyň gargyn sevgisine munasip bolup şuňur öwrenilýäni güýsanýar diýip çykyş edenler bellediler. Esasanam UNESCO'nun işleri barada Türkmenistanyň milli toplanyň hünärmenleriniň çykyşlaryna ýurdumyzyň UNESCO bilen hyzmatdaşlygyny dowam etdirmek we pogtalandyrmak esasyna uzak geljegi nazarlayan meýnamalar düzelip, olar boýunça möhüm işler alınıp barylýan dogrusyna edilen gurrunlar hassa täsir boldy. Soňky saatlaryň joşgyny aýdym saatlarynyň hoş awazy dawaratnaşýan watandaşlarymyň ruhyny hassa belende göterdi. Bu ýerde ýaýwanlanan giň gowrun mesergi maslahat atnaşanlarda uly täsir galyrdy. Asarlaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan bu gadymy hem müdümi milli gymmatlyklaryň döwrümizden ruhy bilen baýlaşdyrylyp, ýene-de geljege baky dowam edip gitjekdigine bolan beýik inamyň ony synlanlaryň kalabyna ewidilik orny alanlygyna bu ýysanjyň artýar.